Berdiň zat şu var. Geley dünýä. Bu sowdany oňlasaň, seniň bilen alış-çalış edeýin. Sene garyp ýaşlygymy aýdyp ber. Men bar baýlygymy saňa bagş edeýin. 70 ýylda der saçyplar gazanan, syýlag serpaýlarym seninki bolsun. Üstesine hiç zat talap etmeyin. Dine 18 ýaş meninki bolsun. Elimden al derejämi çiğnemi. Ädimen iň bir zabun işi ver. Ýönekekde güttölükde geçirilen düýşe dönen. Şol 18 ýaşy ver. Senki bolsun içi yumşak maşynym. Senki bolsun gatbar otogum maňa besdir. Şol 18 ýaş bilen garyp şartmam. Şol köneje ketelim. Men bir aladadan hummolan kellem. Deşik pökkü ýaly bolup ýeňlesin, kakabaş gülleri küýsen ýüregim, porhan bolup gursagıma sığmasın. Ýüňümdäki melimat nany al. Deregine ýylçyr gara daşy ber. Daş çeýnäp, gum ýalaplar oňaýyn. Ýönedine şol 18 ýaşy ber. Öweden almaga ýitirilen ömrüň hakym barmy ýokmy? Hana aýdyp ber. Men bu doktormuşy saňa bereýin. Sen garny aç. Şol ýaşlygyny aýdyp ber.